Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany geçen hepdeniň dowamyny Türkmenistanda bolup geçen 3 wakany seljerýär. 20-nji maýda Aşgabatda teatr festiwalyna badalgy berildi. Döwlet medeniýeti festiwalyň dowamyny paýtagtly teatr muşdoklarynyň vilayatlardan baran döredijlik toporlarynyň goýan oýunlaryna tomoşa edip biljekdiklerini habar berdi. Festiwalyň maksatnamasyna girdilen oýunlaryň arasyna Nuhun Gemisi, Celalettin Sultan çağılar üçin Qızıl alma, qırmızı şırdıcık ýaly oýunlar bar. Nuhun Gemisi piyesasynyň awtory ýazyjy Gowuşdygelde daňa tarif türkmen medeniýetyne beren interwýusyny bu eseri öňrek ýazanlygyny, ýöne onuň ahir soň sahnalaşdyrylýanyny aýtdy. Nuhun Gemisi eseri dünýä halklary üçin ýakynan tanyş bolan gadymy rowayaty. Nuh peýgamberiň jany jandary tupandan halas edişi beýan edilýär. Türkmenabadyň teatrlarynyň birine sahnalaşdyrylan beýleki bir eseriň Mertler watany beýgeldýär eseriniň mazmuny üns çekýär. Döwlet medeniýeti bu eserde ata-babalardan gelýän gahrmançylygyň, insanperwerlik ýörelgeleriniň, ata kesbi ogla halal diýilen sözüň mazmunynyň beýan edilýänini aýdýar. Ata kesbi ogla halal düşünjesi Türkmenistanyň birnäçe hepde, ahmal birnäçe aý bäri giňden wagt edilýär. Dünýä türkmenleri ata kesbi ogla halal ýörelgesiniň Türkmenistanaky täze dabarasy barada 24 aprelde ýürüýte gepleşik efire berdi. Paýtagat Aşgabatda badalgy berilen teatr festiwaly Türkmenistanyň sunugatyň syýasata gulluk edýänligini ýene bir gezek subut etdimi? 22-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň seyislen aty diýilýän Ak-Kanatyň heykeli ýerleşdirilen monumentiň taslamasyny düzmek hemde gurmak baradaky karara gol çekdi. Türkmenistanyň ýene bir atyň heykeli oturdylýar. Ol türkmen paýtagatyna oturdulan Alaway heykeli halkara media serişdeleriniň ünsüni çekipdi. Kan atyň heykeli Türkmenistana nähili bähwit getirer. 24-nji maýda Türkmen prezidenti Amerikaly ýeşewürler bilen duşuşdy. Döwlet medeniýetyne görä Amerikaly ýeşewürler hyzmatdaşlygyň beýleki ugurlar bilen bir hatarda Türkmenistany täze golf meýdançylaryny gurmagy meýilleşdirýär. Has ol Türkmen medeniýeti Türkmenistana onu goly golf meýdançysynyň guruljakdygyny ma'lum edipdi. Türkmenistanyň onu goly golf meýdançysyny gurmak ýurt raýatlarynyň durmuşynyň haýsy ugurlaryny ýeňleder. Dünýä türkmenleriniň bu sanyna Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberde geçen hepde Türkmenistanyň teatr festiwalyna badalgy berildi. Festiwalyň dowamyny vilayatlardan Aşgabada baran döredijlik toporlary paýtagtly teatr muşdoklarynyň öňüne çykyş edýär diýilýär. Nuhun Gemisi, Watan Buýtonjy Celalettin Sultan türkmeniň ýoly ýaly eserler bar. Döwlet medeniýetinden çen tutulsa teatr eserleriniň köpüsi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplaryna, rowayatlaryň esasyna ýazylypdyr. Şu ýagdaý siziň üçin Türkmenistanyň sunugatyň syýasaty gulluk edýänligini ýene bir gezek subut edýärmi? Elbetde bu şeýle, beýnansagam şeýle sunugat doğrulugyna syýasata hyzmat edýär. Bundan öňem şeýle dawarlar geçirilýär. Şol dawarlaryň biri barada biz bir gezek Azatlyk Radiosu bilen giňişleýin gepleşip taýýarladyk. Oňa beýleki goňşy respublikalardan, Kazakstandan hem Kyrgyzstandan gatnaşan rejissörlerim öz pikirlerini aýtdylar. Şona aýdylyşyna görä şu festiwalyň hemmesi döwletiň hasabyna geçirilýär. Ýagny şonu maliýeleşdirýän döwlet. Şonuň bilen birlikde tomoşaçylaryň köpüsi döwlet tarapyndan ýörüte gurnolýar. Bu tomoşaçy eltilýär o ýere el çarparýaly adamlar. Ol bir döwlet üçin uly giden ziyan. Sunugatyň ösmegine däl sunugatyň garşysyna. Inni Gowuşdygelde daňa tarif barada aýdylanyna ol soňky nesilden ösüp ýetişen bir zekinli prozaçy, şeýle hem dramaturg, kino senarylary da bar. Onuň elbetde men Nuhun Gemisi piyesasyny göremmek. Ýöne Turatda gelişine göre Nuhun Gemisiniň bir beýik ideýasy bar. Adamzady ähli janly jandary halas etmekden daşary Nuhun Gemisiniň başga bir mühim meselesi var. Ýagny ol ýerde aýdylýar. Durmuşyň şertleri var. Durmuşda hökman berjaý edilmeli, meselem arasaçylygy berjaý etmeli, tertip düzgünü berjaý etmeli, maşgala gatnaşygyndaky birnäçe mühim zatlar hökman berjaý etmeli. Eger şonu berjaý etmese, onda durmuşyň helakçyligi barýanlygy ündülýär. Hut şol mühim meseleden
Nuhun gemsi diýilen meselenin mukaddes kitaplary girdilen bolmagy mümkin. Ol diňe bir ýeke dinli, ýagny Tewrada, İncili hem Kur'ana uyan tayfalar üçin däl, beýleki milletlerde de bardygy aýdylýar. Meselem Buddizmde de, Budda dinine inanýanlarda da Nuhun tufanynyň bolanlygy, Nuhun gelip geçenligi aýdylýar. Indi şol ýerden esasy maksat cemiyet arassa bolmaly, cemiyet dogry ýol bilen gitmeli, cemiyetde bir näçe arasalykları, bir näçe möhüm kanunlar hökman berjay etmeli. Eger cemiyet şol kanunlary berjay etmese, onda şol cemiyet helakçylyga barýar diýilen ideýa ündölýär. Şonun öňürti şol zatlar düşündirilýär. Indi meniň diýjek bolýanym, Uguşgelde Daňataryň piyesasyna da, Nuhun tufany piyesasyna da cemiyetiň demokratlaşmagy, cemiyetiň döwür bilen ayakdaş gitmegi ýaly möhüm meseleler gozgolýan bolsa, onu ol elbette gowy spektakl hasap ediler, onu tomoşaçy da tapylar, onu ünferen adamlarym, synçlarym bolar. Ýöne diňe rowayaty beýan etmek bilen rowayatyň aňyrsynak bar bolan hakikaty aýdyp bilmese, onu ol eser öz maksadyna ýetmeýär. Şundan görnüşine göre Türkmenistanyň ummasyz köp pul çykaryp sunugaty öz ideýasy üçin hyzmat etdirenden sunugaty erkinlik bersedi, onu ol sunugat dünýäye ýarap bilerdi. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň awraýyny da ýokary götürerdi. İkinci bir ýagdaý Türkmen hökümeti şu günler iki monumentiň aladasyny edýär Hudaýberdi. Olaryň biri Matmuly Pragynyň Aşgabatyň etegine dikiljek heykeli, ikincisi ak kanatly atyň ahalda dikiljek heykeli. Haýsy heykel has wajyp siziň pikiriňizçe? Ýa-da umman heykel hökmanmy? Bu manalarında şol iki heykeliň hiç birim wajyp däl halkyň häzirki ýagdaýyna. Sebäbi heykel diýmek ol bir görkezmek, rus diline pakazuha diýerler-de, bir zady öňe çykarmak, bir zady dawarlandyrmak hem şonu görkezmek. Ondan artık onun hyzmaty ýok. Häzirki döwürde dünýä uruş ýagdaýyny başdan geçirýär, bilişimiz ýaly. Şonuň bilen birlikde dünýä açlyk howpy awanýa, hem açlygyň gyrasyndan giren döwletler bar, açlygy duýan, açlygy çekýän ýurtlar bar. Şonuň bilen birlikde energiýa resurslary, energiýa degişli ähli resurs, elektrik togy bolsun, ýalgyç bolsun, şolaryň bar gymmatly, hatda oduny çenli guru odunyň bahasy da gymmatly gidip otur häzir. Şu meseleler barada döwlet ala detse, yerden bar bolan mümkinçiligi görä köprek hasyl alsa, şonuň bilen birlikde öňkü Gazagstandan Türkmenistan galla satyn alýardy, un satyn alýardy. Sebäbi Gazagstanyň uny Türkmenistanyň öz öndürýäninden bir näçesi ýokary hem owhilli. Şol zatlary ýurdun öz içinde öndürür ýaly şert döredilse, ol halk üçin has bähitli bolardy. Şonuň bilen birlikde halkyň gündelik talap edýän zatlary geçen ýylyň tejribesine salgylansak, yer alma, ýagny kartoşka meselesiniň ýetmezçiligi, beýleki önümleriň ýetmezçiligi Türkmenistana duýulyp geldi, olaryň bahalary gaty gymmat. Şu zatlar barada ala detse, ol atyň heykelini döredenden has oňat bolardy. Magtumulynyň bu heykeli bar Türkmenistanda. Oňa ýene bir täze heykel näme gerek? Onun Magtumulyň aýdýanyna haramdan gaçmaly, pare vermeli däl, arasa ýaşamaly diýen ideýelerini uýulsa, Magtumula uly hormat goýuldygy bolardy. Üçüncü bir ýagdaý Hudaýberdi, Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikaly işgörler bilen duşup, beýlik käbir meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň çägine täze golf meýdançylaryny gurmagy maslahat etdi. Hudaýberdi biraz şahsy soraw, ýöne siz golf oýnap gördüňizmi? Edil şu wagt Türkmenistanyň golf meýdançylaryny gurmak ýurdu mundan beýlekde ösdürmegiň iň esasy ugurlarynyň birimi siziň pikiriňizçe? Meniň pikirimçe beýle däl, hut meniň özüm golf oýnap görmek, ýöne golfyň jenneti saýlayan Portugaliýada boldum men bir näçe gedek golf meýdançylarynyň ýanynaky dynjal jaýlaryny bolup gördüm. Sebäbi golf oýnamak gaty gymmada durýan oýun. Oýunlaryň arasynda tomusky oýunlaryň arasynda iň gymmatlarynyň biri.
Şonuň üçin men elbetde onu artykma pul harçlajak bolmadym. Ýöne Türkmenistanyň şertinde türkmen halkyna golf oýnamaga şert bardyr öýdemok. Olaryň boýuny başga, olar durmuşyň gadaply oýuny bilen görüşýärler. Durmuş günübirin ýaşaýyş meselesi bilen pul kazanmak, çağalaryny eklemek, maşgalasyny diklemek, şonuň bilen birlikde öýüni, jaýyny oňormak ýaly görüşler bilen başagay. Olaryň golfa eli ýetenok. Eger gönüden göne golf meselesi barada aýdylanma. İlkinci golf meydançasyny guran Amerikanly biznesmen, Amerikanyň öňkü prezidenti Donald Trump'tan ýöreýte hat getiripdi prezidentin adyny. Şol Donald Trump'ın beren haty bilen ol biznesmen Türkmenistanyň golf meydançasyny gurdy. Onuň näçe durýanlygy, şol meydança üçin Türkmenistanyň näçe çykdyjy edenligi entet hiç kime belli däl. Ona ummasız pul giden bolmaly. Şonuň bilen birlikde de golf üçin aýratyn yer sarf edilýär. Ýagny bir bölük ýeri golf üçin bölüp bermeli. O ýerde soň ekin ekip bolanok, mal bakyp bolanok. Diňe golf oýnamaly. Şol giden meydançada ýene onuň başyndan onuň töwerek taşy da gorulmaly. Sebäbi golf topçagy uçup bilýär, gaty daşa gidip bilýär. Şunun adamlar gorumak üçin onuň baş töweregini de gorumaly bolýar. Şu mesele ýene de Amerikanly biznesmenler goşulýan bolsa, demek olar Türkmenistanyň ýene gazanç etmegiň aladasyny diýerler. Sebäbi biznesmenler hiç ýerde öz zyanyna iş etmeýärler. Diňe öz peýdalaryny görýärler, diňe öz bähwitlerini görýärler. 10 sany golf meydançasyna meselem kaýsy bir türkmen baryp top oýnap biljek. Beýleki bir tarapdan meselem ýene de Portugaliýanyň meselesine ýüzlensek. Portugaliýada yerli ilat şol hojalyk işleri bilen köp adap çekýär. Portugaliýanyň ykdysady ýagdaýy Ýewropanyň beýleki ýurtlary bilen deňäninde bir neme aşakda, sebäbi olarda 70-nji ýyllarda diktatura höküm sürdi. Köp wagtlap. Şonuň täsiri häzir çenli bar. Portugaliýanyň golf meydanlaryna daşary ýurtdan gelen pully adamlar oýnaýarlar. Ol ýerde daşary ýurtdan gelenler üçin ähli mümkinçilikler bar. Viza ýeňillikleri bar. Olar täze aeroport döretdiler, ýöreýän mehmanlar üçin iň döwrewap tehnologiýany özüne jemleýän täze aeroportu bar. Olaryň hiç bir bökdönüşsiz adam o ýerden geçip bilýär. Olar ýaly mümkinçilik Türkmenistanyna ýok ahyrin. Türkmenistana barmaklyk bir görgü. Olu bilen viza almaly. Viza ýagny çaklyk almaly. Ol çaklyk almak kyn. Ol çaklyk alandan soň sen ruhsat almaly. Ýene bir topar täsirçilikler Türkmenistan diýilýän ýurdy. Baryp ýöne pulun bolanma ýa-da höwet edeninde golf oýnap gaýdaýar ýaly meydan däl. Olar ýaly ýurt däl. Ol yapık ýurt. Ona barmak gaty kyn. Şol şertde, şol ýagdaýda golf meydançasy näme gerek? Siz bir türmäniň içinde döredilen sport meydançasyny gözüňe getirip görüň. Ol nähili gowy bolsa da, nähili amatly bolsa da, ol türmäniň içinde. Ona diňe türmäge girip çykmaga ýa-da hut şol türmäniň içinde bolýan adamlara oýnamaga şert bar. Başga adama ona barmaga şert bolmaýar. Türkmenistanyňky golf meydançalarynyň ýagdaýy da şoňa neňleşik bolar diýip şak edýän. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.